Türkmenistanyň günorta vilayetlerinde iri şakly mallaryň keselden gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykdy. Çoponlaryň we mal eýeleriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, sygyrlaryň agzyna we aýaklaryna ýara bitýär we olar ýörep bilmeýär. Veterinar lukmanlar kömek edip bolmajakdygyny aýdýar ki, adamlar kesele garşy göreşmek üçin ýüzärlik tütetmek we molalara doga dilegi okutmak ýaly çärelerden hem çekinmeýärler. Soňky aýlarda sygyrlarda dören we bir meňzeş alamatlar bilen geçýän keselçilikden ölýän mallar köpelýärkä veterinariýa lokmanlary bu kesele garşy göreşip oňy netije bilen mallary halat edip bilmeýänligini aýdýarlar. Adamlar veterinariýa gulluk işärlerini bil baglaýarlar. Emma mallar gyrylýar. Mal syrkowlanda agzynyň içini ýara tutýar. Aýaklarynda dabanlary jaýrylyp ýara tutýar. Mallar hiç saat iýip içip bilenok. Lerinde aksap ayaklarını yere basıp bilmän yürümekçi bolýar. Bul näme kesel we öňüni nädip alyp bolýar. Mallary keselden bejermek üçin çözgüdi ýokmu diýip sorasaň, lukmanlar bu aksal keseli ol howadan ýokuşýar diýerler. Dip çopon gurrun verdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan çoponlaryň we mal eýeleriniň aýtmagyna görä, hastalyk birden göze çykýar we hatda ýatakda saklanýan we diňe iýim berilip bakylýan mallarda hem döreýär. Öre meýdanlarda otlaýan mallarda bolsa bu kesel tiz ýaýraýar. Gurban bayramynyň öň ýanyna gawat gelen mal hastalygy etiň bahasynyň gymmatlamagyna täsirini ýetiripdir, emma şol bir wagtda mal sewdasyny gowşadypdyr. Häzir 20 malyň etiniň 1 kilogramy 76 manada, käbir ýerlerde 80 manada çykdy. Sygyr etiniň bahasynyň 100 manatdan aşyp bilmeginden adamlar alady diýerler. Emma häzirki gün mal bazarlarynda uly mal sewdasy gaty haýallady. Munyň sebäbi häzir adamlar mal satyn almagy gorkýar. Bir maly arzan aldım. Ýagny 7000 manatlyk maly 5000 manada satyn aldım diýip begenip hojulugyna getiren adamynyň maly ertesi ölýär. Şeýle ýagdaýlaryň köpelmegi adamlary uly mal sewdasyndan çetleşdirdi. Dip owa ýaşaýjy saýdýar. Şeýle-de mallaryň arasynda ýüze çykan keselçilik hassa mallaryň etiniň satuwda peýda bolmagynyň ähtimallygy bilen bagly aladalanmalaryň ýylada arasynda köpelmegine getirdi. Häzirki wagtda mal satyn alýanlar etten azyk önümlerini taýýarlayan zawodlar, ýagny kalwasy öndürýän sehler, gowurdak gaýnadyp satýanlar we paýtaht Aşgabatda et daşaýanlar. Olar mal satyn alýarlar we soýup etini satýarlar. Dip maldar aýdýar we ol öz hojulugynda mal köpeltmekçi bolýan adamlaryň häzir mal satyn almakdan saklanyp, Gurban bayramynyň sowulmagyna we keselçiligiň aýrylmagyna garaşýanlygyny belledi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan maldarlaryň sözlerine görä, ilat köpçüligi mallaryny halat etmek üçin özüçe ýol gözlemeli bolýarlar. Veterinar işgärleriniň arasynda bizindi näme etjegimizi bilmeýär diýip el çekip gidenler boldy. Veterinar işgäriniň biri häzir iň gowy derman spirt diýip maslahat berýär. Ol mallaryň aýagyndaky ýarasyna spirt tepiň, agzynyň içine spirt tepiň, burnunyň daş ýüzüne spirt tepiň diýdi. Dip çopan aýdar. Käbirler mallaryň yaralarına spirt sepmek ýaly usuly saýlaýan bolsalar, doga dileg ettirmek üçin molalara ýüz tutýanlar hem tapylýar. Käbir adamlar mal ýatagyny ýüzärlik tütetdi, peýda bolmady. Käbirler molla getirip Gurhandan aýat okudup ýatagy çüfletdi. Ondan hem peýda bolmady. Dip Türkmenistanly gurrun verdi. Mallary gyrılan owa ýaşaýjylarynyň ýene biri adamlaryň uly maddi ziýan çekenligini bellep, keselçiligiň ýygy-ýygydan ýüze çykmagynyň maldarlary ören gynýanlygyny aýtdy. Mallary keselden ölen hojuluklar gaty kyn günde galdy. Biziň barjy baýlygymyz mal. Olaram izderli haram ölýär. Veterinariýa gulluk işgärleri kömek bermegi başaranok. Her gelenlerinde ençime pul berip ukol derman däri aldyk. Peýda tapmadyk. Häzir hojulugymyz gün-günden asak çökýär. Dip maldar aýtdy. Türkmenistanda mallaryň arasynda keselçilikli ýagdaýlar wagtal ýüze çykýar. Şöýleň başyndan beri mallaryň köpçülikliň gyrylmagy bilen bagly adamdan iki ýagdaý barada azatlygy ma'lum boldy. Mart aýynda Balkanyň Eýran bilen serhetleşýän we Libaban Owganistan bilen serhetleşýän käbir owalarynda iri we ownuk şahly mallarda guduzlama keseli ýaýrap, bu ýagdaý häkimetleriň bir näçe owany karantina almagyna getirdi. Sygyrlaryň keselçilikden gyrylmagy bilen bagly häzirki ýagdaýyň dören wagtynda
ýurdlarynda maýda mallaryň gymmatlamagy gözeýilýär. Azatlyň Ahal we Mary vilayetlerindäki habarçylaryna görä bazarlarda goýunlaryň we geçileriň bahasy gymmatlaýar. Ortaça hasapdan öň 1000 manada satylan goýunlar häzir 1,5 müň manada durýar. Öň 700 manada satylan geçiler häzir 1200 manatdan hödürlenýär. Gurban bayramynyň öňü tirasynda ýurdun bazarlarynda azyk önümleriniň beýleki görnüşleri hem gymmatlapdyr. Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň aglabasynda geçen hepdäniň ahirinde sınıfdan sınıfa geçiş synaglary tamamlandy. Enatalar, okuwçylar we muallimler bu synaglaryň geçen ýyllarda bolşýaly ýene-de korrupsiýa we bilime bolan biperwaýlyk bilen utoşandygyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji iýunda Lewap vilayetinden maglumat berdi. Mekteplerde 26-njy maýda başlanan sınıfdan sınıfa geçiş synaglary 31-nji maýda tamamlandy. Bu synag däl, bu diňe bir teatr, netijesi öňünden belli. Kim näçe pul berse, olam gowy baha alýar. Bilim bilen hiç ýyly gatnaşyk ýok. Dip däne etrawynyň bir muallimi anonimlik şertinde aýtdy. Kerkili enatalaryň ençemesi okuwçylaryň bilimine görä ýokary baha almagy üçin geçen ýyllarda bolşýaly şu ýyl hem sınıf ýolbaşçylaryna goşadyrnak içinde minnetdarlyk hökmünde para bermeli bolandyklaryny aýdýar. Her ýyl bolşýaly şu ýyl hem klas ýolbaşçysyna 500 manat berdim. Eger bermesem oglumyň bahalaryny peseldýärler. Bu hem mäniň bilýän zady. Synaglarda çağalaryň bilim derejesine seyretmeýärler diýip Kerkili ene anonimlik şertinde aýtdy. Darganataly muallimleriň bir näçesi bolsa synag jogaplarynyň öňünden satylandygyny aýdýar. Jogaplaryň bahasy sınıf derejesine görä üýtgäp adatça 50-150 manat aralygynda boldy. Bu zatlar diňe asakdaky derejede däl, ýokurlary hem ýetýär. Muňa mektep müdirinden başlap bilim bölümlerindäki işgärler hem gatnaşýar. Dip Darganataly muallim belledi. Türkmenabad şäherindäki 16-njy orta mektebiň 9-njy sınıf okuwçysynyň sözlerine görä, maý aýynyň 28-inde geçirilen ingliz dili synagynyň netijesi eýem syna başlamazdan öň belli bolupdyr. Şpargalkalary mektebiň koridorunda paýladylar. Muallim tolgunmaň, dogry ýazsaňyz bolýar diýdi diýip okuwçy gyz anonimlik şertinde gürrüň berdi. Gazojak şäherindäki 21-nji mektebiň okuwçysy bolsa informatika synagyny da sowallaryň taýýar jogaplarynyň paýlanandygyny we olardan göçürüp ýazandyklaryny aýdýar. Hiç ýyly mesele çözmedik. Bize taýýar kagazlary berdiler. Diňe göçürdük. Hiç kim synamaýanýaly boldy. Dip okuwçy anonimlik şertinde aýtdy. Bu maglumatlary Türkmenabadly we Gazojakly muallimleriň ençemesi hem tasdiklady. Olar munyň iki sebäbiniň bardygyny aýdýarlar. Birinciden muallimleriň köpüsi özleriniň oňat bilim bermeýändiklerini, ikinciden okuwçylaryň sowatsyzlygyny ýaşarjak bolýar diýip Türkmenabadly muallim anonimlik şertinde aýtdy. Vilayatyň köýtünde Mukry, Gowurdok we Dostluk ýaly şäherçelerindäki owa mektepleriniň aglabasynda okuwçylaryň synaglara gatnaşygynyň petligi hasda göze ildi. Muallimleriň we okuwçylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, sınıflaryň aglabasynda 2-3 okuwçydan başga adam ýokdy. Muallimleriň köpüsi synag geçirmegi zerur hasaplamaýar. Synaglar diňe geçirildi diýmek üçin geçirilýär. Sebäbi okuwçylar awtomat görnüşde indiki sınıfa geçirilýär. Dip köýtündäki bir muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Lewap vilayet bilim müdirliginden we agdalan etraplaryň bilim bölümlerinden şeýle-de mekteplerden resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde her ýyl sınıfdan sınıfa geçiş synaglary şeýle-de şu wagta çenli 4-nji we 10-njy sınıflarda sepkit synaglary geçirilýär. Mektebi tamamlayan okuwçylar iň soňky okuw ýylynyň ahirinde jemleýiji döwlet synaglaryny tapşyrýarlar. Azatlyň habarçylary bu synaglarda okuwçylaryň bilim derejesine däldi, olaryň enatasynyň bilim işgärlerine beren parasyna üns berilýändigini ýyllar boyu aýdyp gelýärler. Lewap vilayet bilim müdirligindäki çeşmelerimiziň bir näçesi muňa ýurtda tas ähli pudokda ýaýran para horlugyň şeýle-de soňky ýyllarda okuwçylary sınıfdan galdyrmak tejribesiniň düýbünden besedilmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýar. Bu ýagdaý okuwçylaryň okumaly diýen düşünjesini ýitirmegine getirýär. Olar bilimiň zerur däldigine ynanýarlar. Sebäbi olar indiki sınıfa awtomatik görnüşde geçiriljekdiklerini ýa-da para bersen has ýokary baha alyp bolýanlygyny bilýärler. Netijede ýurtda bilimsiz nesil kökürýär.
dip çeşmemiz bellidi. 29-njy maýda Azatlyň Mary welaýatynda habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň ençemesi mekteplerde 12-nji synpy tamamlayan okuwçy ýaşlara gutorduş synaglarynyň 4lik we 5lik bahalarynyň nagd pula satylyp başlanandygyny gürrüň berdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 3-nji iýunda ýurdun Russiýa bilen terhetdeş summmitinde amala aşyrylan we 3 adamyň ölümine azyndan 20 adamyň bolsa yaralanmagyna sebäp bolan howa hüjümleriniň ýa-ni Russiýany ýene-de parahat ýylaty vel katlaýan nysana almakda aýplady. Russiýalılar Sumy şäherine we onuň köçelerine artilleriýa toplary bilen wagtsyçylykly darba urdular. Bu hüjüm parahat ýylata garşy doly bil katlaýan amala aşyryldy diýip Zelenski sosial ulgamyndaky beýanatynda aýtdy. Kreml Zelenskiň aýplamalaryna häzirlikçe jogap bermedi. Ýöne Russiýa Ukrainanyň raýat etgalarynyň bil katlaýan nyşany alýandygy baradaky aýplamalary ozalym bir näçe gezek reddedipdi. Soňky hepdelerde Russiýanyň goşuny Sumy tebitinde harby hereketlerini güýçlendirdi. Bu ýagdaý prezident Vladimir Putin'ň Russiýanyň terhetdäki regionlaryny hüjümlerden goramak üçin Ukrainanyň territoriýasynda howpsuzlyk zogluklarynyň döredilmegini tapşyrmagyndan soň bolup geçýär. Russiýa Sumy tebitinde bir näçe owany eýlendigini aýtdy we 3-nji iýunda Andriivka owasynyň öz gözükçüligine geçendigini öňe sürdi. Ukraina häkimetleri Russiýanyň tomutky hüjüme taýýarlyk görýändigini öňden bäri duýduryp gelýär. Ýöne Andriivkanyň ýitirilendigini entek tasdiklamady. Sumy tebitiniň yerli ýol başçylary hüjümde köp gatly ýaşaýyş jaýyna 3 sany sagty öýe, bir ammara, bir garaja we keselhana binasyna zeper ýetendigini aýtdylar. Şikayet alanlaryň arasynda 17 ýaşly ýetkinjek hem bar. Käbir adamlaryň ýagdaýy agyr diýip tebitiň häkimi Oleg Khriharov ma'lum etdi. Ukrainanyň Odessa port şäherinde hem partlamalaryň sesi işdildi diýip yerli media serwisleri habar berdiler. Ýöne bu barada başga goşmaça maglumat berilmedi. 3-nji iýundaky hüjümler Ukraina bilen Russiýanyň Stambulda geçiren 2-nji parahatçylyk gepleşikleriniň ertesi güni amala aşyryldy. Bir saatdan gowrak wagt dowam eden gepleşikleriň netijesinde taraplar ulmy çörli ýene bir harby ýetir alys-salsygyny geçirmek barada ılalaşdylar. Ýöne beýleki meseleleri boýunça öňe gidişlik gazanylmady. Mundan ozalky gün Ukrainanyň Russiýanyň uzak aýrlygy uçýan onlarça bombalayjy uçurlaryna dronlar bilen hüjüm edendigini ma'lum edeninden soň gepleşiklerden garaşylan netijeler hasta azaldy. Ikinji jahan urşundan bäri Ýewropadaky iň uly we iň gany konflikti toktatmak üçin geçirilen gepleşiklerde taraplaryň ikisi hem parahatçylyk şertleriniň we ýaraşyň mümkin şertleriniň umumy ýörelgilerini beýan edýän memorandumlarynyň taslamalaryny hüdürlediler.